Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bir musulman doğanımız soraptır. Esselamu aleyküm. Menne soraqdırıdı. Mümkün bolsa sorağıma cevap bereyseniz, cinlerin görünüşünü aydıp berseniz, cinlerin musulmanı bami, eğer de musulman cin bar bolan yağdayınna adama ziyanı bar mı? O nehil tarafları adamın içine musulman cin girip bilyar mı? Giren yağdayını neyme etmeli? Deyip soraptır. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Musulman doğanlar, cinler hem edil biz yalak, yani insanlar yalak Allah Teala'nın yaradan barlıkları. Cinlerin ve insanların yaratılışının sebebi barada Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Zariyat suresinin 56. ayetinde diye وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ يَمَنْ Cinleri ve insanlar dine bana ibadet etsinler deyip yarattım diye. Yani bizim insanların ve cinlerin yaratılmanın sebebi ne mekan? Tevhid. Köp derslerimizde kaytalayaz. Tevhid mesela hükman öğrenmeli, kaytalap durmalı, bilmeyenlere yetirmeli. Biz neçe ayetlerim şu tevhid meselede azlık ediyor. Köp kişi bilmeye. La ilahe illallah demek tevhid. Manisi hem ne? Bir Allah Teala'dan başka hak ilah yok demek. Yani Müslüman kişi bir Allah'a ibadet etmeli, şerik koşmalı değil. Şu ayet-i kerimede Allah Teala'nın aydışı yalakka cinlerin ve insanların yaratılmaklarının sebebi bir Allah Teala'ya şerik koşman ibadet etmek. Demek şunda ne mani öğreniyoruz Müslümanlar onlar? Cinler hem edil insanlar yalak. Müslümanı ve kafiri ve Qoğusu va, ervedi va. Musulmanlar hem öz içinde ayrılıyor. Edil bizim içimizde qoğu musulman, ervet musulman boluşuyalak. Cinlerin musulmanın qoğusu va, ervedi va, takvası va, bitaqvası va. Ve musulman doğanlar cinler Kur'an-ı Kerim'de ve sahih hadislerde haber berilişiyalak ottan yaradılan barlıklar. Misal için Sahih Müslim hadis kitabına gelen hadisinde, sahih hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye "Hulikatil melaiketu min nur ve hulikal cannu min marj min nar ve hulika Adam mimma vasfa lekum" diye. Perişteler nurdan yaratıldı, cinler ottan yaratıldı ve Adam size neyme vasf edilen zattan yaratıldı diye. Adam topraktan yaratıldı diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aydiya. Hava Müslüman doğalımızın eğer de Müslümancın bar bolan yağdayına adama ziyanı bar mı ve nahil tarafları adamın içine Müslümancın girip bilyar mı diyen sonra ona cevap hükümünde Müslüman doğanlar cin insanın bedenine girip bilyar ve eziyet veriyor, vasvasa veriyor, za veriyor, birahat ediyor, şu hilekkename ziyanlar berip bilyar. Ve edil şunun alakka Müslüman cinem insanın bedenine girip ziyan berip biliyor. Edil iksan hakka adam oğlunun bolan iksan hakka Müslümanın biri birine ziyan berip bilişi alak. Cin Müslüman bolan cinem bir takvadır, fasıktır, günahkar cinler. İnsanın vücuduna girip eziyet berip neyme şunun alakka qıza berip birahat edip biliyor. Giren yağdayında neyme etmeli diyen sorunun cevabı Müslüman doğanlar eğer bir kişinin bedenine cin giriptir deyip şüphe edilen bolsa akidesi doğru. Şu yerine öns verin. Akidesi doğru. Hakika ahli sünnet Müslüman kişi okutturup bolya. Başka çaresi yok. Okulmalı adam Kur'an-ı Kerim'in sureleri ve Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine geçen dua dilekler. Şu iki sanak şunun dermanı. Başka hiç ilon ondan başka çaresi yok. Okutcuk, okap verecek kişimizin ya da okap verdik baracak kişimizin unsverin akidesi doğru olmalı. İşte ayda belli hükümüne aydiyan şuun kunna bir neçe adamlar var men cin okap veriyen, ay men eydip veriyen, men arkamma, gücümma, men plan pirin oğlu planının qolalar nemeden yörün bir sürü molla sıfatlı şeytanlar ba. Haberdar olun, eğer olun. Men cinlerini okap veriyen, açıp veriyen, nemedip veriyen adamlardan bir sürü pul alıp ve yanlış saatler okap şu hile işlerin meşgul bolan adamlar ve kat serasap bulun Müslüman doğanlar. Okutacak deyip her kimin kapısına ağlap yorman. Gözlen akidesi qowmi, anamdar mı, ıgtibarlı adam mı? Şey deyip gözlep şoňalak kişi tapılsa şol kişi okutturup bolýar.
Eni musulmanlar onlar bu bellik hökümüne käbirdatlary aýdasym gelýär. Özüm şahsy jynlan birini okulşuna şaýat boldum, özümün başucunda okudum Kur'an-ı Kerimden. Haýyş etdiler. Hawam eşiden den bolmaz, goran göz bilen diýär-de. Jyn giriýä şunlar eziyet berýän eken, şu şeýle hereketler edýär kän eşdiýärdik. Elbetde internetde de kän videolar bar, ýöne olary tasdiklap bolanok sebäbi dogrusu we ýalany bar. Men özüm şaýat boldum. Bir kişiň wujuduna jyn giripdir. Ve Kur'an okap başlanımızdan yankı adam kişi özünden gitti. Özünü bilen ok. Edil bir goy ölü yalak bolup yatyr, bir demalya. Emma Kur'an okulluğuşa vücud bir yerde duran ok, bedeni bir yerde duran ok. İki kişi bir başından bir başına zordan sakladılar bedenini. Kur'an okulluğuşa şol vücudu içindeki jin çavalanıp hareket ettirip saklap bolan ok. Öz şaýat bolan dadım. No. Soňondan okap bolanmazdan soň ol kişi edýän hereketlerini aýdýar, şeýle etdim, bilen ok özüni. Dolu özünden giden şo wüjudy çabalanyp hereket etdirýän içindäki jini. Ondan alhamdulillah ondan soň meni bir näçe gezek okulypdyr, soň gowluny diýen habar aldyk. Hawa serhap bolan musulman doganlar hawa Allah Taala uzak etsin, musallat bolsa gaty eziyet berýär, azap berýär. Inni ben aýtdyk, jynlanyň soň näme etmeli, näde başmaly onu aýtdyk, kime barmaly onu aýtdyk. Ýöne öňürtünde şunu bilmeli, goranmak üçin näme etmeli. Yani kesel geljek bolsa keselläňden soň dermanyny gözleýän ol aýry bir mesele. Biram kesel gelmäke saglyň gadyryny bilip özüňi näme hassalyklardan goramak üçin sebäplerini tutýan. Bu meselede şonun ýalyk. Jyndan, gözden, dillen, jadydan goranjak bolsaň musulman doganlar tutmaly sebäpleri bar. Eger şol sebäpleri biz dogry tutsak, Allah Taalaň izni bilen bize hiç ýany bolmaýar. Käbir kişiler gaty gorkýar jyn diýilse, hatda adyny agzama gorkýar da jyn diýmäliň, üç harfly diýeliň, zat diýeliň diýip bu zatlar ýalyny gurrun. Tören adyny tutanyň bilen tutmanyň bilen oň hiç bir taňalemesi ýok. Peýda ýany ýok. Eger jyndan ýanky ýalakka insanlara eziyet berýän jinlerden goranjak bolsak, jadydan, gözden, dilden goranjak bolsak, musulman doganlar etmeli, işlerimiz we şolary etmeli. Indi şolaryň iň birinjisi musulman doganlar ilki akidamyzy, yani akida diýermizem inancymyzy dogurlamaly, düzeltmeli. Yani Allah bolan inancymyzy dogurlamaly. Allah bolan imanymyzy dogurlamaly. Eger Allah bolan imanymyz, Allah Taala'ga bolan, ahiriyede bolan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'e bolan imanymyz zaif bolsa, eciz bolsa, biz hemme zatdan gorkar durarız. İnsandan hem gorkarız, jyndan hem gorkarız. Hawa. Ähli zatdan gorkarız, ırm ederiz, gorkarız, gara pişikden gorkarız. Hawa. Batıl zatlara inanmalar, zatlara inanarız. Şeýdip netijede näme waswas we gorkak bolup galarsyň. Iň soňunda öz köleğiňden hem gorkup ýören bolup galarsyň. Şoň sebäbi näme? İmansızlykdan, iman ejizliginden bolýar. Şonuň üçin şoňa meňzeş zatlardan goranmak üçin birinji etmeli işimiz musulman doganlar akidamyzy dogurlamaly, Allah Taala bolan inancymyzy dogurlamaly, tawhidi bilmeli. Türkmen näme diýär? Sada dille Allah'ın izine olmasa çöp başı kıymıllamaz ya. Demek näme hemme zat Allah Taala'nın elinde. Maňa ziyan we peýda gelýän bolsa Allah Taala'nın takdiri bilen bolýar. Şonu bilmeli. O ähli zat Allah'ın elinde. Bir Allah sığınmaly, bir Allah goraýar. Hemme zat Allah'ın elinde. Allah islemese men demalym bilmeýän şol akidamyzy dogurlamaly. O inanmaly däl zatlarymyz var. Şolar näme etmeli musulmanlar düşünjämizi şol zatlardan saplamaly. Mysal üçin şirkden, jadydan, gözmonjuk diýdi, sunk diýdi, şoňa meňzeş zatlara inanmakdan we şoňa meňzeş zatlara asynmakdan näme etmeli musulman kişi kaça durmaly. Çünki musulmanlaryň şu zatlar kafir jinlaryň gowwarýan zatlary. Her hilekke şirke sebäp bolýan zatlar kafir jinlaryň gowwarýan zatlary. Gözmonjuk, alaja, şah we şoňa meňzeş zatlar näme? Kafir jinlaryň gowwarýan zatlary. Edil şonuň alaqy musulmanlar palçy, jadygoý we şoňa meňzeş kişilerden uzak durmaly. Şu kişiler inanmaly däl. Bular göz konucu jinin we şeytanyň adamlary.
Awa. Ondan soň musulmanlar onlar akidamyzy dogurlap, şoňa meňzeş batyl we islama ters inançlardan, kalbymyzy, düşünjämizi arassalanymyzdan soňra täretde gusula uranmaly. Bedenimizi paklemeli. Bu bir tek kişi özüne musulman nipper, ýyny hapa gezip ber, täret alyp görenok, gusul alyp bilenok. Ýyny hapa gezip ber. Şonuň üçin musulman doganlar bir musulman üçin bir ullukan aýyp şul. Täret gusul bilmezlik bir musulman we täret gusul bilmeýän musulman ikisi biri bilen baglanşmaýan zat. Şonuň üçin akidamyzy dogrulamyzdan soň täretimizi gusulumuzy öwrenip 5 wagt namazymyzy kılmaly syptyrman. Awa juma namazlarymyzy syptyrmaly däl. Soňra musulman doganlar haram işlerden we haram zatlardan, haram zatlaryň bar ýerinden uzak durmaly. Ondan soňra musulman doganlar iň möhimi we ýadymyzda saklamaly zat şoňa meňzeş jinnan alar wagtdan gözden dillen jaddan goranjak bolsak, şol etmeli amallarymyzy edermizden soň ýürüýte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize öwreden ayet dogadylar bar, şolary ýa tutup okap durmaly musulman doganlar. Misal üçin Fatiha, Ayetul Kursi, İhlas, Felak, Nas şolaryň hemmesi bir 4-5 setir sureler. Kysgaçyk sureler. Arapça okap bilmeýän bahana edýän bolsaň, her kimiň eline akylly telefon we dinläp ýa tutup bolýar. Şoň üçin hiç bahana ýok musulman doganlar şu zatlary hut her kimiň özi asyl we esas her kimiň özi ýa tutup özi gaýtalap durmaly. Ol bilmeýän bolsaň, intak öwrenmedik bolsaň birine haýyş edersiň, okap ber diýersiň, ol bir gezek ýaşy, iki gezek ýaşy ýöne sen bir ömür ýaşap bir süreni ýa tutup bilmeýän bolsaň, sen näle musulman bolýan? Awa şoň üçin musulmanlar şunu hut özümiz öwrenmeli. Ýa bolmasa getirip diwarlara da asya käbirler özüňiz allamaň diwara asmak bilen bolmaýar bu zatlar. Allah Taala Kur'an-ı Kerim'i ýa tutup öwrenip manysyn düşüp amal etmekligimiz üçin ugratdy, diwarlara asmak üçin däl. Ya käbir mollalar doga ýazyp berjek diýen olup näme diýe, ýa ulagyna zaten asyp berler, özüň ýa tutmaly manysyny bilmeli. Asyl we esas şollar musulman doganlar. Şumal sen seweşde bolsaň, mysal üçin düşmanyň okundan goranmak üçin öňe kalkan tutmaly. Enne sana kalkan berseler, şol kalkany özüň döşüňe dakyp bilýärkäň, kelläňe dakyp bilýärkäň, kaptalyňda birine haýyş edip, "Ay men seweşip berkem, sen meň öňüme tut" diýersiňmi ýa gün özüň dakarsyň? Bu elbetde akly bar adam gün özü dakar. Bu da şonuň alak musulmanlaryň o birine okap ber diýersiň, haýyş edersiň, bunda gurrum ýok, jaiz zat. Emma asyl we esas her kimiň özi ýa tutup şunu özi okap durmaly. Okman bir molla okamaly ýa şoňa okatdyrmaly diýen zat ýok. Goýanky diýişime alaka öwrenmege meňil şulan 3-4 setirden aňyrda da şu zatlar. Arapça bilmeýän bolsaň dinläp öwrenip bolýar. Hokman suratda şular musulman doganlar jindan gaýtalap aýdýan jadydan, gözden, dillen gorajak bolsaň hemmesiniň dermany näşul Fatiha, Ayetul Kursi, İhlas, Felak, Nas. Kaptalynyň ýene de sünnetde gelen sahih hadislerde gelen dilekler we olaram öwrenip bolýar. Şu özüňiz okap dursaňyz ýerden akşam zikirler bar, Allah Taala niýatlap şular okap dursaňyz, çağajyklaryňyzy okap dursaňyz, her gün akşam çağajyklaryňyza Fatiha, Ayetul Kursi, İhlas, Felak okap dursaňyz, Allah Taala'nın izni bilen size jiniňem ziýany bolmaz. Hiç sadyňam ziýany bolmaz musulman doganlar. Allah Taala näme? Şu zatlar arkaly, şu zatlar sebäpli bizi gorar musulman doganlar. Alhamdulillahi Rabbil alamin.